Ödünü alınmayanmıştıkla. Bir tofar adam Hudaya allayam kadiyada. Ovadan kepbilen hiç de idenak. Ovadan kepbilen onu mına allaya. O adam ödünü allaya. Adam Hudaya Allah bilmez ahim. Değil ama adam. Malikul mulk bolan Allah Teala'nın Allah bolmaz ahim. Adam ödünü allaya. Güymüye yalından ödünü. Bil adamla ödünü allamanırla Hudayda allacak bolmanırla. Ciddiyet. Şunu bilen nerede amalmıştıkla. Ey cavan dost, ey yaştaş dost, aqidanda ciddi ol, imanında ciddi ol. Bular yanak bolup bolmaya. Men bir qysqaçyk bir gurrunda aydayn uzağa çekip barýadym. Bir tofar adamyň pikri bar. Şijiri gurrunları şu zamanını ağlamaly däl. Hamany biz şuna Hazreti Resulullah janyň sahabasynyň mertliginden ağladyk. Bir tofar adamyň nazary var şunu ağzalmaly. Näme çürüm? Bu zamany bijirik amel etip bolmaýar diýip. Subhanallah. Bulan şu bir teberrük gurrunları galypdyr. Muny ağzalmandan qalpmamy kör bolup gitsin manda. Bir şulaň bir bereketli gurrunları galypdyr. Onu bijirik amel etjek bolsaň bu zamanda zindigi yetişip bolmaýar. Odal gijewni fasırdı zindigiň gurrunu ba, gijewni dünýäň ýedine düşülipdi. Heftede bir gije şijirek agzalyp insan özüniň ruhuny asmalara uçurmajak bolsa, Hudaýyň muhabbetine gaşyn özüni ýakynlatmajak bolsa, öz kalbyny bireme arassalamajak bolsa, kalbyna bireme nur salmajak bolsa, onu adam garankyň içinde boğulup gider ahimanda. Bulan gurrunu eşitipdi adam asmana gaşyn uçup barýar. Bular bir bereket diýesi. Bular Resulullah'ın sahabası. Bular evliyaların başı. Ol adamların maksady şulatdyr agzamany imanlar köredip, kalplar köredip, hiç zat oham azajyk bir döwür tesbih sananyna men ýaly evliya adam mamy kadip özüni mütekebbir bolup, şeytana tawatjak bolýar adamlary. Onu etdirlamar inşallah hiç wagtda. Bilan merde amal bolupdyrlar, ders almaly. Deslaqy ders ciddiyet. Şunu bilenmişdikler. Hoqqosuzmuşdikler. Bular ýaly bolmaýasmy? Bolupdy bolmaz bular ýaly. Araplar bir mesele var. Ennema la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Bir zady men yetip bilmeýänni hemmesine berme diýipdir. Bireme çykdy bolsa Allah alada diýipdir. Bir zadyň hemmesine yetip bolmaýan bolsa hemmesine berme, bir mykdar özüňe göre Allah al. Bala ýaly bolup bolmaýar, ondan biri. Muňdan biri. Bala ýaly gijeler rahmet çekip o ýurtdan o ýurda ilmiň ýedinne, imanyň ýedinne, ewliyalaryň ýedinne gezip bilmeýär. Heftede bir saat. Heftede bir 2 saat. 24 saatyň içinde bir saat. Agram ýok ki. وقف عبد الله بن المبارك مع شيخه من صلاة العشاء يسائله إلى الفجر حتى فصل بينهما المؤذن. Marly bir imam agzamyň şagirdi barmışdyk Abdullah ibn Mubarak diýen. Ýasdan soňra bir wagt ustada sataşypdyr. Zat sorap, o da jogap beripdir. O da delil aýdypdyr. O da delil aýdypdyr. Lep sual sorap, o da jogap täzeden açypdyr. Azan çekilipdir. Ha erti namaz bolan ýaly bolýar diýip ikisi namaza gaşyň gitipdir. Bunun ciddiyetini, bunun mertligini, bular bir zat bileýin edip zähmetlerini gör. Yatsı namazdan çıkıp bir bilen meseleni görüň etmäne dörtdürler. Hatta fassala beynehuma el-muezzin. Erti azan çekenne erti namaz boldy diýipdir. Ikisi sefe gaşyň bardyr. Ýöne heyf men gurrundan çıkıp barýan, Resulullah janyň ýaşaýşyndan çıkıp barýan. Deslapky ders almaly adamyz ciddi bolmaly. Bir bername düz Qur'an-ı Kerimden çürüm. Mesele öğrenmeden çürüm. Bir guslun meseleleri, dehretin meseleleri, aradan meseleleri, zekatın meseleleri, Qur'an-ı Kerim'in mesaillerinden aýym dur bernamaňa. İkincisi, qysgaçyk geçireýin. Ders almaly adamyz şijirek amel etjek bolýas, bolanak da şu zamanna yoldaş gerek. Ulagas ey dost. Öýdäkä da aýt. Bir denana hijab raýat etjek bolýar, bilýär haşon raýat etmek gowdugyny we raýat etmesizlik haramdygyny.
Yoldaşları iyilgun içerisinde şuna kömekleşen adam yok. Yok değil mi? Özüne göre bir adam yoldaş tapsan. Özüne göre yoldaş tapsan, zanke ba akli joft şut, mane betfe'li o betkoft şut diye Hazreti Mevlana. Bir akıl bilen bir akıl uyuşsa, bir iman bilen bir iman uyuşsa, iki nur artar deyiptir. Zanke ba akli joft şut, mane betfe'li o betkoft şut. Bir akıl odal bir işitecek bolýa, iman elinden gelen ak. Yeni bir akıl gelýär. Bir çıra bilen iki çırağın ýakdysy deň bolarmy? 10 çıra bilen 5 çırağın ýakdysy deň bolarmy? 20-30 çıra metçetli ýamty bir çıra bilen deň bolarmy? Bolmaz. Görüň bu çyralary. Kan bolupdyr içeriň ýaktaldypdy. Seni bir nefer ýanyňa ýoldaş al. Yeni bir ýoldaş al. Yeni bir ýoldaş al. Nur kan bolar. Bereketi kan bolar. Bular Rasulullah jan menen sahabalar bilen dol oturşýanmyşdyklar. Ondan çyrym amallarda kanmyşdyk. Ihlaslarda kanmyşdyk. Hizmetlarda kanmyşdyk. Bernamalarda kanmyşdyk. Ewde düşýänmişdikler. Yoldaş tap. Oturan yerinde aydat bolmaya, aydat başaramak, aydide oturma. İdin nege safarsın? Bir yoldaş arasında gezmengden çürüyümde. Şizirik klaslara, şizirik bernamlara, ilim seçilip duran, iman seçilip duran, nur seçilip duran yerlerden çürüyümde. Yoldaş tap. Yoldaşın her açan bir zayıflak boldy değil mi? Sen gawilendir. Sen zayıflak bolýar, o sen gawilendirsin. Şula bir hakikat yol. Şizirik sen, ola yal bolmasaň da eğer kadamını gezsen erdek bolar sen niye maktun olýan. Şolun izinine gezsen sen ne er bolarsın. Sen ne evliya bolarsın. Eğer kadamını gezsen erdek bolar sen.